Kerke etrafında Milli Bahar Bayramı münasibetli köpçülükle sport ve çalış çäresi geçirildi. Tağdan bedeni tağdan netil adı bilen geçirilen çäre, yurdumuzun ähli künjeginden gelen 7 ýaşdan 80 ýaş aralygyndaky pelbanlar sportun elde yöremek, turnikden çekmek, bir elde oturgucu kaldırmak, arm wrestling ve görüş uğurları boyunca yarıştılar. İlki bilen sözi 75 ýaşly Halipa Türgün Mejid ağa söz berýär. Her bir Türkiye almazda koşundan yaşlı boktur. Kerke etrafının yaşayıcısı 75 ýaşly Halipa Türgün Mejid ağa diňe düýeleme, berekella diýmek galýar. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun Mejid ağa. Ene teretçek diýdiň ary ýaşurymyzam kurak berip turnukda aýlanyp otyr. Getirim 5 ýaşly ýigitiň büýüji bar öýle. Serdar Palwan bilen derse tomoşa urtmakmy diýýär. Ama adam tomoşa urtmak. Ene 75 ýaşly ýaşurymyz. Berekallah. Oy Açık meydançada kurulan sport çäresine gatnaşyjylar hem sportun turnekde çekmek ýaly, elde yöremek ýaly uğurlarda özlerini kıymak gördüler. Yusuf, Muhammed kaysın giyişseniz geçiyorsundan sonra. Doğrudan hem sportda hareketli oyunların ähmiýeti uludur. Sebäbi olar özüni erketmek ýaly häsiýetleriniň kemale gelmegine ýardam edýär. Ana şoňlara diýip götürseňiz bolup durýar edip gamat. Bir elde oturgucu kaldırmak ansat ýaly görünse-de, bu ýarış ören çekeleşikli we şowhunly geçdi. Götürýän, eliňam uzatýan öňrek. Ay, Serdar bir daşlap koýdum ya 32 kilogram. Onun materialini öğrenmene geldim. Ben bir finansin tahtadan, matadan, yatadan oturguç. Ve yakinen göreceklik gelip durmalar. Onu bana da attan diye oho ayıp sinet çektel arkayın. Yine çok yol var ama işte olacağını götür daydım. Serpay var şoňa. Yine kaharet dövüp taşlamaň öyle. Ay yok. Mata diýýim efendim. Hani, ay, yok. Diýmek şuňa oturguç bolsa, taýýarlyk görüň oňatça. Indikile sende. Hani götür, onu götür. Oo, çetin. Ay, umumun ýere goýany gire. Ay, gel. Arnold götürür onu. Hani? Ana! Ay berekallah. Endi Arnold'dan beri onu götürsün ipemler. Berekallah. Oho! Ana! Görsün. Ay yok. Barekin aramızda. Berekallah. Berekallah. Seredin gelip götürmeli. Serdar iniyimiz dünya çempiyonunun adamsın sportmeni. Ana gördünüz mü? El çarpışın adamlar. Bu ýerde türgenlerimiz ýüriten etibetine düşen bici etatynda el göreşi ýa-da bilek güýjüni synamak üçin garşydaşyny saýlaýarlar. Arm wrestling boýunça ýarış başlaýar. Hani? Oo, gitti. Hani? Hop. Go! Hop. Bas. Hop. Berek. Otur aşağı. Ağır kim tutar sağda? Hop. Ay bol bereket. Давай. Ver. Bas. Oho. Şunlanma ayarla. Koç yigitler kaldı, iň ahirinde er yigitler, şiir yigitler.
Maryak berekella. Ne gelip o tomoşa görüp oturuyorlar. Berekella. Sen niye degirmen onu? Elini aşağı degirmen. Yok. Maryak. Akıl cevap hafif kılma. Al bir el çarpsın adamlar. Tamam. Hop. Golde. Maryak ikinci orun tenki. Berekella. Beri oğat çedip serpayın beri. Anhada Milli Bahar Bayramı münasibetli Kerket rawında geçirilen köpçülüklerin spor çäräniň esasy meýdançasyna öz güýjüne dayanýan pählwanlarymyz görüş üçin ortağa çykdy. Koy ver, ayın şonu. Kudret Pelvan, Katap'tan. Gelme. Şeýle sport bäsleşikleriniň geçirilmegi ýaşlaryň sporta bolan höwesini barha artdyrýar. Beden taýdan tagdyn, maksady okkunly, ruhu bilen tagdyn nesiller bolup ýetişmeklerine uly itergi berýär. Sport bäsleşiginde ähli ýeňiş gazanan pählwanlara Kerket rap häkimligi, etrap jemgyýetçilik guramalary we çäräniň beýleki guramaçylar tarapyndan sowgatlar gowşuruldy. Sport yarışına gatnaşyjylaryň ählisi tagdyn nesilleri kemale getirmekde. Şeýle sport çäreleri geçirmäge giň mümkinçilikleri göredýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyda öz alkyşlaryny beýan etdiler. Köpçülükle sport çäretiniň gyzykly pursatlaryny size ýetiren Arzu Rahmanowa.